Şaýaty bolalyň! Baky ýaşasyn nika aýdymy. Jyzlanyň heňi deý bolmasyn üç gün. Meniň arzuwym mähriban ýaşlar Bagyt enelere döwülmän geçsin. Söýüşiň, mähriňiz meňzesin güne. Zöhreden Tahyrdan has öňe geçiň. Wepaly boluň. Durmuşyň durkuny söýginiň barlygyny hiç haçan unutmaň mähriban ýaşlar. Bagtly boluň. Bagyt nika toýuňyz gutly mubarek bolsun. Oturyň. Dostlar, toýumyzy başlamak gerek. Goşuldy bu gün ikki ýaş ýürek. Baky bütin bolsun bularyň nany. Gelenler gutlasyn goşa juwany. Gaýy gapysyny ýapalyň bu gün. Ýagşydan ýagşy söz tapalyň bu gün. Oturyň, ornaşyň, başlasyn bagşy. Sözüňem sadadan gysgasy ýagşy. Könelip kütelmese şu günki duýgy, Hiç haçan sönmez ýanly söýgi. Adamlar, yraryp akylly kada, Ýaşlaryň bagty üçin göteriň wada. Şerap bolsa, saz bolsa, akar kenary.